gülmekli caney ovağıları Beğildi gülmekli caney ovağıları Keşkedim girmişim pani cahani Cahani Şimdi güzel hiç görmedim ileride Ömrümün harami minel mikani Şeyda kıvrım coşmadı güllerde Men Mariýanyň ýolaman Humay Fadynak Ýörüte Saatçylyk Mekdebiniň Sadyň taryhy we nazarýaty bölüminiň 4-nji ýyl talibi Anaverdi we Eneul. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şany senelere beslenýär. Ine bugun hem Mariýanyň ýolaman Humay Fadynak Ýörüte Saatçylyk Mekdebiniň mukam akapellaçylar topary bolup, şu bayramçylyga öz aýdym sazlarymyz bilen sowgatly geldik. Baky bir taraplymyzyň 25 ýyllyk toýuny kompozitor muallymyz bolan Nurmurat Roziýewiň döreden aýdymlar çemeni Gülzara dönni eserler ýaýlymyň üstü bilen halkymyza ýetirdik. Şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumaga, döretmäge, bilim almaga döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin mehriban arkadaşymyza köp sag bolsunmyz aýtýar. Goýanyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara wajal. Bayramlaryň